12 fevralda Halkyň Sesi media kanalyndaky "Gorkup dowam etmelimi ýa-da halk bolup çözelimi" diýip geçirilen gepleşikde Milli Halat Ediş Komiteti Türkmenistanyňdaky özüne hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykly jenaýatçy topara we Türkmenistanyň Bikanun prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tutsawhanalarda ölenleriň jesetleri barada duýduruş berdi. Bu duýduruşda bir adamdan ibarat hökümde görkezilýän, jenaýatkar hökümeti we şol hökümetiň baş tutany görkezilýän Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň tutsawhanalarynda köplenç bilkaslaýyn günä ýüklenilip, azatlykdan mahrum edilip we olar urup, ýenjip, agyr sütem görkezip, açlykdan we keselçilikden gynap öldürilen 50 000 tutsawyň 20 000-nyň jesedi ýok. Şol jesetler olaryň howsarlaryna görkezilmese, onda bu jenaýatkar hökümet we şol öldürilen bendileriň ölümine sebäp bolan jenaýatkarlaryň hemmesi bilen başgaça oýun oýnanjakdygyny we egerde biziň diýänimiz ýalan bolsa, ýalandygyny subut ediň ýa-da şol 20 000 sany bendiler diri bolsa, onda tutsawhanalarda häzirki güne çenli saklanylýandygyny görkeziň diýip Milli Halat Ediş Komiteti tarapyndan adymdan 15 gün wagt duýduruş berildi. 50 000 ölüyüm biz hökümetten ne kurban gullun. Hökümet bir adamdan ibaratda Türkmenistanda. Şoň üçin şoň özünden torayan. Şolong adyny berjek. Taga 15 gün strok. Onuň 20 000 adamyň jesedini görkezjekdiň bosarlarna. Taga gün şu. Ondan soň o biz temelen başgaça urluş başlardy. O halk ne sizden paýyş şu meselede berk durmalydyr.